Salam. Moda we gözellik bilen gyzyklanýanlaryň hemmesine hoş geldiňiz. Bugün biz gelin gyzlara laýyk gelýän fasonlar we häzirki döwürde meşhur bolan ýanly köýnekleriň görnüşi barada gurrun beremiz. Gelin gyzlaryň stiliniň nipis, döwrewak görünmek üçin bu maslahatlar size uly kömek bolar. Gelin gyzlar üçin dogry saýlanan fason özüňizi has rahat, özgür we stil taýdan özüne çekici görkezmegiň iň möhüm usuly bolup durýar. Bu videomyzda biz ýanly köýnekleriň durly görnüşlerini, olara haýsy ýagdaýlarda we haýsy beden görnüşi üçin laýykdygyny, şeýle hem giyim we aksesuar maslahatlaryny jemläp görkezerin. Ýanly köýnek, köýnegiň bir tarapy beýleksinden uzun ýa-da durly uzunlukda tikilen görnüşdür. Bu fason gelin gyzlaryň boýuny uzaldyp, bedeniň has owadan görkezýär. Ýanly köýnekler günnelik gedelençden başlap, toy we bayramçylyk çärelerini çenli giýinden ulanylýar. Yırtmaçly ýanly köýnekde, ýagny yırtmaç bolan köýnekler nipisligi we hereket ýeňilligi birleşdirýär. Toy ýa-da bayramçylyk çärelerini giýmek üçin ajaýyp seçimdir. Milli naqşly ýanly köýnekler bolsa, türkmen milli naqşlary ýa-da beýleki milli elementler bilen bedelen bolup, däp destur bilen häzirki zaman stilini sazlaşdyrýar. Ofis ýa-da günnelik stillaky ýanly köýnekler ýöneköý, amatly we resmi görnüşde bolup, işte ýa-da günnelik gedelençlerde giýmek üçin has amatlydyr. Şeýle hem sport stilinaky ýanly köýnekler ýumşak, ýeňil matadan tikilen, rahatlyk we hereket ýeňilligi üçin idealdyr. Gelin gyzlar üçin dogry fason saýlamakda beden proporsiýasyny üns vermek ören möhümdir. Ayakkabı hökmünde ince topuklu basamaşkalar ýa-da balyatka saýlamak iň amatlysydyr. Kiçijek nipit şaýsepler giýmek ýaşlygy saklamaga kömek edýär. Aşy uly we giň bedeglerden gaça durmak maslahat berilýär. Şeýle hem ýeňil we ýokary hilli matalar köýnegiň stilini has owadan görkezýär. Fason saýlanyňyzda beden görnüşiňizi we reňki gödeňine tutmak siziň stil we rahatlygyňyzy üpçün eder. Siz haýsy görnüşler has alaýaňyz tesbirde paýlaşyň we täze moda täzelikler üçin kanala agza bolmagy unutmaň. Indiki videolarda da görüşýänçä hoş sag bolun.